gara reng bolar. Howadyň daş gabygy, azergun gülü, suwun saça çalsaň, gara reng bolar. İçiň şerden sakla, gıybatdan dili, saklamasaň, köňül gözüň zeň bolar. Her kişi kim yamanlyga kast eýler, iki dünýä öz işine kest eýler, ýagşylyk duşmanyny dost eýler, gylygyň bet bolsa, işiň jeň bolar. Ýigidiň bolmasa, sözde keseri, eýmenşdir, aýrylmaz, ayaktan seri. Her kimde bolmasa, iman eseri, ýüregi erimez, syýa seň bolar. Adam ogly awaradyr, asydyr. Bir söz diýseň, ýagşy äre besidir. Bilip bolmaz, hakyň dosty haýsydyr. Alkyşy köp alsaň, işiň oň bolar. Magtym uly, sözüm gysga, şerhi köp. Bilmede hiç, bilen ýanyna narhy köp. Yeriň yerden, äriň ärden parhy köp. Müşgül budur, sözleşenne deň bolar.